Çuğundur <laughs> Levan Fulayatı'nın polisiya bölümleri <laughs> 1990-cu yıldan ön öndürlün <laughs> köyünü hafta oluları yürüyütü belli galip başladı. Bu arada da Tık Radyosu'nun 4. Akciya burada Sevit'ten haber verdi. Öndürlün yeli 1990-cu yıldan anırda olan hafta oluların eyeleri hafta oluları yürüyütü belli galip başladı. Дип хабарты радиосынан хабарчы мылмумат берер. Yerli polisiya edaralary kompýuter ulgamyny köne awto ulaglaryny ýöretmek hasabyny ýöredýärler. ve birnäçe ýyl bäri gurotlyk barlygynyň geçirilmedik awto ulaglary seljerýärler. Hututanyň soňky bir ýyldan gowrak wagt bäri häkimetler köne awto ulaglary ulanyşdan aýyrmagy gönükdirilen şäherleri ýygnamlaşdyrdy. Geçen ýylyň noiýabr aýyna habarçylyklarymyz Paýtaht Aşgabatda polisiýanyň ýol gözegçiligi gurlygynyň awto tehniki ýagdaýyny anyklayış we hasaba goýuş edarasy 20 ýyly dolan awto ulaglaryň gurutlyk barlygyna goý berilmeýänligini habar verdiler. Munyň ýa-ni şeýle çäreler şu ýylyň welaýatyny hem durmuşa geçirildi. Bu häkimetler 2000-nji ýyldan öňe öndürilen awto ulaglary tehniki gödäwçilikden geçirmekden ýüze urup başladylar. Şonda awto ulaglary hata bolýan idaratynyň işgärleri häkimetleriň şeýle çäreleri bilen sewiti köne ulaglardan arassalamagy maksat edinýänliklerini yani aýtdylar. Levapta Kavarçimi 33 yıllık yada xaz köyünü afta oloğuların etraplarda ve oba yerlerine henizem ulanul yanını xabar veriyar. Yerli yaşayıcılar mallara otlaşamakta ya da oba hocalık önümlerini merkezlerdeki bazarları ekidip satmakta. Köyünü oloğuların hizmetlerinin henizem peydalanul yanına idiyarlar. Hatta etraplarda ve oba yerlerine kevir sürücüler köyünü oloğulurda taksiçilik ediyarlar, adam katna diyarlar. mefsananyň <maysalun> günnägörsiwçine polisi işgelleri gözleglerde hata bar, onuň köni awtoulugyny iýişläp, iýiştemeýändigini kä halatlarda hut öýler barlap görýärler. Soňra awtoulugyň sürjüsini, ulugyň gapdyny goýup, suwratda düşürýärler. Deyip bir levaplı yaşayca idiyar. Mənim bu sevitte hədir ki pırsatda köyünü afta uluqlar boyunca dini mağlumat toplanyar. Yerli həkimiyyətlər 1990-cu yıldan anırda öndürülən uluqlar boyunca hini dhri etmi görnüştü heçili bildiriş da beyanat çap etmedi. Çelide köyünü afta uluqlarun yörüytü xasavunun yörüdürmününün mümkün olan sevəbdir aydılmayar. Uluq iyyyyyyyyy polisi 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 resmi polisi polisi alınıp polisi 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 kompýutora girdirýär. Habarçylarmy ýa-da ulaglaryň we ulag iýeläriniň ähli maglumatlaryny kompýuterleşdirilen eketäk maglumat bazasyna toplanýan onuň habar berýärler. Şol bir wagtda Türkmenistanyň häkimetdirxon kwadrlary da ulaglaryň daşky gurşawy ýetirýän täsirleri boýunça hem kewer tejribeleri durmuşda geçirip başladylar. Ýa-da tasakkylyp ulug suluny baglaşan sentýabr aýyny ýuurdun paýtagtyny polisiýanyň ýol gözegçiligi gurlygynyň işgärleri we Türkmenistanyň standartlary Baş Döwlet gurlygynyň işgärleri köçelerde kəbir ulovları saklap, avto ulovların tüffə çıkarlarından xova zınılyan kömür turşu qadının məsbərlərini ölçədilər. Levabta polisi işgələri köp gülvəri qurotluq barlığının geçirilmədik ulovların eyyələrindən düşündürüş alyarlar. Və nəmə səbəbdən öz ulovlarını vaut vautuna tehniki gözəvçülükdən geçirməyənliklərini anıqlayarlar. Azadlıq radiyosu Levab vəlayətina köyünü avto ulovların yörüytə xasabının yörüdürmək boyunca yerlə resmilərdən tesvir alp bilmədi.